Ýewro palata biznesi dostlar Mary welaýatynyň Garagum etrabynyň Sähra daýhan birleşigine Geldimyrat agamyza iki sany komplekt dostlar Ýewro palata aşagynyň 25 sany düşegi bilen jemi 50 sany düşek iki sany palatany getirip berdik dostlar. Bu palatalar toýlara, sadakalara arkaýyn ulanyp biljekler doglan günlere zatlara. Oba ýerinde örän hadagoý zatlardan biri dostlar. Märekelere 2,5 million köne puldan, toýlara bolsanym 4 milliondan, ýagny näçe manada gepleşip bilseňiz, şo bahadan berip biljeksiňiz. Örän gowy bizneslerden biri, kime gerek bolsa elimde ýüze golaý bardyr dostlar. 5 welaýata-da eltip berýän. Indi bahasyny aýdy geçeýin. Bir komplekt, ine şu aşagynyň düşekleri bilen bile dostlar, 120 million köne puldan durýandyr. İki sanysyny alsaňyzlar 5 milyon skidkaňyz bar dostlar. Habarlaşyňlar. Ine şul videoda sosyal medialarym, ine şujagaz ýerde-de nomerymy goýup geçýändirin.